bizden hırap gelmey, kartlık bizden hırap gelmey, kilhe gitmey de koyan. Turmuş sınavlarına birişmey, inge intireşip, hıklangız par bulup, 47 yıl birge matur etip yaşay Lele menen Recep İşkılıftar. Belekeyden ikihile okutusu bulurga xeyalana, haqlı alga sıqansı, üddara haylagan hünerge toğru qala. 5 yıl okugandan Uydurudan avılga fizika matematika okutusu olup qayttım. Xudayberdi avılınıqa men Şahit Xudayberdi'nin tuğan avılda. Şundan 2 yıl işlegendan armiya saftarını alındı. Alındım Ulyanovskiy qalağında xizmet etip 1 yıl qayttım da iptaşım Zələ bilen biz uca uqan vaqtda tanış inek, tanışıp yürüyünek. İşinbay rayonunda işe orunlaştık, İşinbay rayonunda işley başlanık. Mektepte 16 yıl işlegenden soň Recep İşkılıfty İşinbay Magarif buligine inspektor etip işe sakıralar. Adak Raykom Profsoyuzu председателе bulup da işley. Partiyanın qala komitetinde la işlep ala. Magarif buliginde işley yıllarında nindegine okutuslary suramany, bary menen de urtak til taptım. Her birine kengeşlerim menen yardam bitirge tırıştım. Tiul. Bolsak turmuş ipteşi Lele Necip kızı menen de Sertamak qalahında Pedagogiya institutunda okuganda tanışa. Birge fizika matematika fakultetin oňuşly tamamlap, awul mektebine okutuçy bulup yollana yaş par. Lele İşkılıva etqil awly kızı. Ömür boyu okutuçy bulup işlegen ata-äsähe Yolun Hayla yol. Tuğan awlunda 15 yıl okutuçy, 23 yıl Magarif buliginde metodist bulup işley. Haqlı yolga sıqqansy, bütün yanыбызды berip, tırışıp işlep, ikimiz de şulay Resey Federatsiýasynyň Magarif aldыңgylary, men Başgyrtstandyň Magarif aldыңgyha üstüne bir köp gramatalar bilen böleklenip şulay işlendik. Hatta muna Başgyrtstandyň 100 ýyllygyna arnalgan jubiley medalyn da biz ikimiz gele berdiler. Şoňa kıwanabız. Biziň ikimiziň de işti şulay zor bahalagandaryna. Köp yıllar Magarif ülkehinde namatlı işlegen Lele menen Recep İşkılıftardy okuwçylaryla, dostlaryla ihtiram ete. Olaryň ikisiniň de ismi Başgyrtystan Respublikasynyň körnekli kişileri ensiklopediýasyna indirilgen. Häzir indi ular haqly ýalda. 2 ul üstirip, 1 ýenser, 2 ýenin hüýüp tuýalmay, bäxetli qartlyk kesire ular. Ýaňy oku ýola başlanar aldyndan okutuslaryna matur tileklerinde ýetkerge aşykdy Lele Necip kızı. Bütününde, işlerinde, okularında zor oňuşlar, hawlyk iň mühimi bäxetli ömür dileýim. Okutusu hüneri elekilikten maktawga laýyk. Onun abruyu bäse her wagt ýugary. Şuga görä okutusu bilim birüsügine tügel, turmuşdy yaratyrga öýretüsi kişile. Bugünkü süjetimiň giroýdary Lele menen Recep İşkılıftar tap şundaylardan. Hana Maqsutowa, Ilnaz Bekquzin, İşinbay haberdary.